Salam hormatly watandaşlar! Şu gün on sekizinji ýanwar 2022-nji ýylyň hepdäniňem ikinji güni. Men ýene siziň bilen Myrat Gurbanow. Men şu gepleşigimde siziň bilen Türkmenistandan biziň öz watandaşymyz Balkanly Ibragimiň ýagdaýy barada gürrüň etjek bolýan. Siz siziň bilşiňiz ýaly Ibragim Balkanly biziň watandaşymyz 61 ýaşynda ine düýnden bäri ýaňky on dördünden bäri aeroportda Türkmenistana gitmegine garaşyp ýör. Ol on dördünden on bäşine bir gün boldy aeroportda. Gije ýatman şo ýerde içine salmadylar şony. Ondan soň şuny biz alyp gostinitsa ýerleşip, ýerleşdirip azjyk ýaramandyr, sowuklapdyr. Üsti başyna seredip ýene-de aeroporta getirip goýduk muny. Indi sebäbi Ibragim hökman suratda öýe gaýtjak bolýar. Onuň Berdimuhamedowyň bikanun görkezmeleri ýa-da türkmen hökümediniň parahorlugy oňa paýhy ýok. Ol öýe gaýtjak bolýar. Şol ýaly biziň gahryman watandaşymyz kynçylyk görse-de şul ýa öýe gaýdýar ýa-da aeroportda öljek diýip çykan adam. Şol ýaly 2020 ýigriminji ýylyň mart aýyndan başlap bir topar kösenip ýören adamlar bar. Geliň men size bir kiçijik wideolaryny maňa şu gün iberen wideolaryny görkezeýin. Ertiriňiz haýyrly hemme Türkmenistan arkadaşlar görüň meň wideomy görüň inim. Men ýene daşary çykardylar bara men ýadadym ha 5 gün ştady bara. Näme etjegimi bilemok ine. Istanbul aeroporty şu. Nähili men çekmeli muny? Beýle öwürmeli bolýar. Ine men aeroportda şu wagt bara. Men aeroportda. Daşary çykardylar meni ýene-de. Ine goşulam. Ýene daşarda galdym. Ine awtobus gelipdi. Men miliseler hemmesi neme köpläp çykardylar men bara. Aw. Ine size video görkezýän. Hemme halk ine begençli. Men näme etmeli indi? Men öýe gitjek, näme etmeli? Näme etmeli? Aw. Здравствуйте, дорогие друзья, дорогие туркменистанцы. Я с 14 числа рассказываю про нашего земляка Ибрагима с Балканабада. Этот мужчина несколько лет перечислял домой деньги, работал как раб. Но в какой-то момент со здоровьем плохо стало, и ему стало плохо. Его э, турецкий предприниматель у себя приютил, он некоторое время э, проживал э, у себя дома. И когда я 15 числа призывал всех выйти в аэропорт и возвратиться домой, он откликнулся, позвонил и приехал в аэропорт. Он приехал рано, 14 не смог попасть в аэропорт, находился снаружи, э, всю ночь спал на улице в холоде, заболел. Мы его взяли, в гостиницу разместили, одели, обули, побрили, искупали. Чуть-чуть э, в себя он пришел. И опять он поехал в аэропорт сам. Он сказал, я обязательно домой должен поехать. Э, мы его отговаривали, но он все равно хочет домой ехать. Находясь в аэропорту, вот вчера в 6 часов утра, сегодня утром к нему подошли по наставлению консулов и, и посла, к нему подошли правоохранительные органы и попросили выйти. Он не выходил, объяснил им ситуацию. Дискуссия больше часа длилась. Наш герой Ибрагим ничего не нарушал, объяснил им. Они попросили его выйти, и он вынужден был покинуть аэропорт. Он ночевал, то есть он утро провел на улице в холоде, грелся в туалете, заходил и оттуда делал звонки нам, объяснял свою ситуацию и сказал, что или умрет, или возвратится в Туркменистан. Обратите внимание, консулы и, понс, и послы, между тем, чтобы помочь этому человеку, подойти к нему, они натравляют на него правоохранительные органы. Почему? Потому что они каждое место в самолете продают за 2-3 тысячи долларов. Поверьте, если мы эти взятки не будем давать, они не смогут даже в Турции прожить. Они обязаны возвратиться. Потому что те копейки, которые они получают, не хватает этим семьям. Это называется вынужденная коррупция или же обнаглевшая коррупция. Поэтому те, кто хочет присоединиться к его демаршу, да, и хочет реально попасть домой, за счет государства, приходите в аэропорт, находитесь с ним, создавайте группы и стойте там, на улице, внутри. Мы вам объясним, как надо вовнутрь заходить, это не проблема. Билеты не надо покупать. Первое. Второе. Я обращаюсь ко всем туркменистанцам. Этот Ибрагим, наш земляк, находится на улице, у него куртки нету. Я нахожусь во Франции, мне трудно это сделать. Я смог а, его несколько дней разместить в гостиницу, накормить, но у меня возможности не безграничные. Я прошу всех туркменистанцев, кто свободен, не работает, после работы приехать в аэропорт и поддержать нашего э, доблестного, героического Ибрагима. Ибрагим открывает дороги не только себе, но и вам. Поэтому поддержите его, присоединяйтесь к нему. У кого нет возможности находиться в Стамбуле, кто устал, кто больной, все присоединяйтесь к нему. Вчера вывезли 55 э, человек э, больных в Туркменистан. Э, кто-то говорил, вот их консульство забрало. Вы о чем говорите? Консульство не обладает полномочиями забирать кого-то. Любой человек в любой момент остановит, вызовет полицию, консулов заберут. Первое, они находятся в другой стране. Второе, у них нет изолятора, чтобы хранить этих людей. Третье, больных они никогда не заберут. Не дай бог, что-то случится и умрет этот больной, а, они на штрафах до конца жизни будут платить. Третье, консулы никогда по своему назначению не имеют права это делать. Они не сделают никогда, это невозможно, они в другой стране находятся. Он находится у себя дома, когда он в консульском отделе в здании. Или наступил на первую ступеньку э, самолета. В другое остальное время он находится за границей и исполняет законы этой страны. В противном случае его посадят, как и других. Поэтому не надо, э, если не знаете, не надо объяснять людям, что вот, забрали уже. Вы Туркменистан воспринимаете как э, тюрьму с неограниченными возможностью тюрем. Нет, Туркменистан сама тюрьма, там нету тюрьм. Это одна тюрьма общая. И сейчас эта тюрьма начала падать. Главный тюремщик, главный надзиратель Бердымухамедов убегает из страны, не знает, что делать, не знает, как выйти из ситуации. У него кризис экономический, финансовый, социальный, политический. Кроме этого, он не знает в кризисе, как управлять страной и как выйти из этой ситуации. Его давит Путин, его давит Эрдоган, его давит ситуация с народом, его давит и ситуация с соседями, с Афганистаном. У него уже крыша отваливается, поэтому э, его положение ужасное. И тем не менее он не хочет вывозить своих э, граждан только по одной причине, что он знает, как они приедут, э, они встанут и его снимут э, с должности, с незаконной должности. Я возвращаюсь на туркменский язык. Э, дорогие э, телезрители, э, дорогие э, земляки, я перехожу на туркменский язык. Hormatly watandaşlar, men size häzir Ibragim aganyň aeroportda durşuny görkezdim. Şul adam men öl ýa ölýän aeroportda ýa gaýtjak diýýär. Şu şu ýa şuň şu ýagdaýynda konsullar muňa kömek etmän ýanyna barman üstüne polisany ugradýarlar. Ine şul adamyň polise geleni bilen hem düşündiren düşüren düşündiren ýagdaýyny öz ýagdaýyny düşündiren ýagdaýynda şuny diňe daşary aýyrdylar. Kimde kim ana konsullar ýygnapdyrlar, posollar ýygnapdyr. Siz stresde gezip ýörsüňiz, size psiholog gerek. Konsul hiç kimi ýygnabilenok. Posollar hiç kimi ýygnabilenok. Posollar we konsullar ak syçanjyk, pişijik ýaly gezip ýörler Türkiýede. Näme üçin? Olar kanun bozup bilenok. Öňem olaryň üstüne biz arza ýazyp, şolar häzir çekilip otyr. Olar gorkýar indi kanun bozmana. Öňki bikanun şundan bir dört-bäş ýyl öň konsullar özlerini ýaňky wise-premýer, prezident diýip hasap edýän ýok indi. Bular öz kanunlaryny berjaý etmeli bolýarlar ýa basylýarlar. Birinji, ikinji, konsul gelip aeroporda ýa seni ýygnap, ýa seni ellemäne haky ýok. Ynanyň, men size bir zat düşündireýin. Konsul Türkmenistanyň konsullygyň içinde kanun bozup biler, parahorlyk edip biler. Ýöne daşyna bir ädim çykdygy eýýäm türk kanunyna boýun egmeli. Konsul samolýoda minende şu birinji aýagyny basgançaga goýanda içinde, ikinji aýagynam aýyranda. Türk ýaňky territoriýasyndan onda size bikanunçylyk edip sizi ýaňky gorkuzyp biler. Ondan öň konsuldan çykan birinji ädimden samolýoda minen birinji ädime çenli ol türk hökümetiniň kanunlaryny berjaý etmäne mejbur we ony suda äkidip basyp bolýar. Ine biz birinji awgustda çykanlarymyz nähili häzir olara dawleniýe edip durlar. Gorkýarlar şolar. Öňki ýaly konsullar barmy mundan 5 ýyl mundan ozal bikanunçylyk edip size Türkiýäniň içinde sizi kowlap mitingler protestler baryp size azar berip barmy? Ýok. Bular indi peseldiler, bular indi kiçeldiler, bular indi ýaňky öz territoriýasyny azaltdylar. Diňe konsulstwa çenli. Indi bular diňe parahorlyk galdy. Siz özüňiz baranyňyzda size stawka goýup reket edip sizden pul alýarlar gaýtmak üçin. Başga zat et bilenok. Onda-da biz pul bermesek, öz bildine, ýaňky öz bahasyna öz bildiň bilen gaýdarsyň. Şolara pulum ýok. Şolary siz bermeseňiz, bir günem Türkiýede ýaşap bilenoklar. Parahorluga öwrenip, baý ýaşap ýören adamlar pul gelmese şolar durar-da öýlerine giderler. Sebäbi olaryň maşgalasynyň kwartiralary hemme zadyny hökümet tölänok, ynanyň. Hökümet şolara mümkinçilik berýär parahorluk etmäne. Şondan seslerini çykaranoklar. Bolmasa olaram siziň hataryňyza goşulýar. Bilýäňmi şony? Şonuň üçin ine kimde kim öýe gaýtjak bolsa, kimde kim ýaramasa, kimde kimiň puly bolmasa, ýaşaman ýeri bolmasa, goşulyň şu Ibragim aga, boluň şo ýerde 55, 100, 200 adam. Ynanyň, mugt öýe gaýdarsyňyz. Sebäbi o Türkmenistanyň borjy öz watandaşlaryny agyr ýagdaýa düşende samolýot iberip getirmäne. Eger-de eltmese ýa akitmese, biz bütin dünýä aýdyp çykarys-da, bütin dünýäň guramalaryna hatlary ýazyp wideolar görkezeris. Türkmenistanyň hökümedi Berdimuhamedow öz halkynyň prezidenti däl, diňe öz garyndaşyň we Türkmenistanyň baýlyklarynyň prezidenti diýip düşündireris. Ynanyň oňa bir zwanokda 24 sagat bererler şolary ýa ýygna ýa biz seni häzir alýas diýip. Ynanyň. Dursoltan Taganowany 24 sagatda goýberdiler jaň edip. Şol ýaly Türkmenistan dagy näme hiç zat. Şonuň üçin bul nähili Berdimuhamedow we onuň parahorlygy nähili bular kanunlary bozýar. Hiç kime aýtdyrman gizlin informasiýa bermän ýapyk informasiýa bilen bular etjegini edýärler. Haçanda biz publiga çykarsak ýagny bütin dünýä informasion meýdançasyna çykarsak gorkan ýerleri bularyň sizden gaçyp başlarlar. Türkmenistanyň parahorlygy aktiwist sözden gorkýarlar. Aktiwistler öňe çykyň, görkeziň siziň nähili watançydygyňyzy, siziň nähili kanunlaryny berjaý edýäniňizi. Mysal boluň biziň halkymyza. Indi şu ýaly ýagdaýlar. Ýene bir zat belläp geçesim gelýär. Hormatly watandaşlar, Stambulda ylaýta-da ýaşaýanlar. Stambulda ýaşaýan, ýaşamaýanlar, Amerikada ýene birde, ýene bir ýerde ýaşaýanlar öz dogan-garyndaşlaryňyza, tanyşlaryňyza pul iberiň. We şo pullary şul adama ýetiriňde kömek ediň. Kurtkasy ýok, daşarda ýaşaýar, tualetden gürleşýär, tualete girip azajyk ýaňky ýylanýar şul adam. Kösenýär, kömek ediň. Bul adam diňe özi üçin hereket edenok, siziň ýollaryňyzy açmak üçin ýek özi mert bolup çykdy. Hany mertler men biri barsa aeroporda barjak, men partizan boljak, ol boş sözleri aýryň. Ýa hereket ediň, ýa-da Amerikansy turist ýaly bolup seredip oturyň. Şul adamyň gahrymançylygyny serediň. Ikinji, kimde kim şoňa kömek edip bilse, maddy, produktasyny alyp berse, baryp şo ýerde ýanynda 5 minut durup, şoňa gyzgyn termosa çaý getirip berse, ýa-da şoňa baryp şo ýerden sendwiç alyp berse, ine watançylyk, ine agzybirlik. Siz agzybirlige çagyrýaňyz oppozisionerleri, beýlekileri, agzybir bolalyň, ine agzybirlik, baryň şoň ýanyna, kömek ediň, Rehimligiňi, mähirligiňizi, agzybirligiňizi, watançylygyňyzy görkeziň şol adama. Şol adam özi üçin hereket edenok, siziň üçin hem hereket edýär. Şol adam ýa ölýär, ýa Türkmenistana gidýär. Şol ýaly mert öňe çykyp duran oglan. 61 ýaşynda özüne-de agyr düşýär görgüli. Meň bilen jaňlaşyp dur. Men elimden gelýänini edýän, ýöne men hemme zat edibilemok, men göni aýdaýyn, meňem mümkinçiligim çäkli. Hormatly watandaşlar, men häzir şu biziň watandaşymyzy şu efire getirjek bolaýyn. Oňa mümkinçilik ýok, sebäbi batareýkasyna ýaňky zarýadka et bilenok, nime bilenok, ýagdaýy azajyk kynrak oň. Içinde oturan adamy konsulstwa, posolstwa jaň edip, daşyna kowduryp, birden. Bütin dünýä göräýmesin diýip şol ýaly haramzadalar. Salowmaleýkim ýaşuly ine biz häzir efirde men size link iberdim şoňa bassaňyz sizem girip bilýäňiz. Men girdim ýaňy meň sesim oýnap dur seň sesiň çykanak bara ýöne seň nemäňde görünenak. Sen ýene ýene bir gezek girde öz golosowoýyňa ýene bir gezek ýaňky mikrofonjyga basyp ses etmeli diýip etseň açylýa sesiň. Ýene bir gezek kyn görmän etsene. Garyşyp dur. Ýaňky mutemi? Bolýa bolýa. Hawa. Mute mute bas muteni bassaň gidýä mute mute diýmek kesmek diýmek sesiňi. Bolýamy? Bol, garyşyp dur. Ine watandaşlar, Ibragim aga aktiwisam däl, bizi DWT-ni gollaýanam däl, biziň watandaşymyz. Men şuňa nebsim agyryp, mähirligim gelip, ýaňky şul adamy köçede goýmaýyn diýip, şuňa kömek edýän. Bar edýän zadym. Bolmasa bul syýasatçam däl, syýasatyň nämediginem bilenok, ýöne öýe gaýtjak bolýar. Muň oglunyň toýy ýakynda. Men hemme zady etjek öljek şony baryp görjek diýip ýaňky ýüregine düwüpdir. Ine şul ýaly sosial ýagdaýdan sosial adamlary ýaňky sosial ýagdaýlary kyn bolan adamlar halkdan öňe çykýar. Hany biziň halkymyz? Hany türkmen halky? Gaýrat ediň. Görkeziň watançylygyňyzy. Baryň şoň ýanyna. Şul şuň gaýtmaz. Ol düýnki 55 adamlary alyp gidipdirler Türkmenistana hemmesini. Men Azatlyk nimesindenem bildim, içindenem bildim, içine barypdyrlar hemme zat gül ýaly. Içine barsaňam seni akidip, rastrel edip, çapym-çapym edip olar ýaly zat ýok adamlar. Ynanyň içindäkiler men hökümetdäki adamlar bilen gürleşýän ynanyň. Kabinet ministrdaky oturýan şo ýerde sekretaryndan başlap beýlekilerine çenli jaňlaşýas. Özleri jaň edýär. Men-ä jaňam edemok, telefonlarynam bilemok. Ýazýarlar maňa. Özümiz ýadadyk diýýär şundan, şu Berdimuhamedowlardan biz ýadadyk. Biz şu kabinet ministrde şuny bogasymyz gelýär ikisinem diýýär. Ogul kakasyny. Bu deýýuslar, haýwanlar Türkmenistany satmak bilen häzir. Putin bilen gepleşikleri geçirip, Putine satjak bolýarlar Türkmenistany. Şu özlerini halas etse bolýar. Şolar ýaly Türkmenistanyň duşmanlary, şolar ýaly parahorlar. Ynanyň, parahor üçin ejesini satmak, pul üçin doganyny satmak, watany satmak hiç zat däl. Ýadyňyzdan çykarmaň. Biziň prezidentimiz özüne milli lider diýip aýdymjagazlar ýazyp, ol diňe biziň watanymyzy ogurlamak bilen onsoň gaty gyssag ýagdaýda ýa birine satar, imsim otursak, ýa öz patyşalygyna geçirer. Ine şul ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Kyn görmäň. Biziň watandaşymyz bilen gürleşiň. Ibragim aga Balkanly adam. Balkan bolsun, Lebap bolsun, Daşoguz bolsun, Mary bolsun tapawudy ýok. Ine Balkanly biziň arassa ýaşulymyz. Görgüli maşgalasy galdy. Ogly öýlenjek bolýar. Iki ýyldan bäri barybilenok. Aňyrda maşgalasy garaşyp dur. Bul haramzada konsullar edil Türkmenistanyň prezidenti ýaly kömek etmän ýanyna barman üstüne polisler küşgürýär. Polisden gorkanok Ibragim aga näme adam öldürdimi kanun bozdumy näme etdi hiç zat göni düşündirdi. Seň çagaň barmy hawa meňem çagam bar. Sen çagaňy günde görýäňmi görýän. A meňem göresim gelýär men iki ýyldan bäri göremok öýe gitjek. Maňa prezidendem gerekkä olam gerekkä bulam gerekkä men öýe gitjek iberiň meni. Bularam aýdýar konsullyga bar. Konsul üstümden adamlary iberip dur, men nirä baryp, o ýere baryp-baryp ýadadym, olardan tolk ýok, menden 3000 dollar soraýarlar, ine şeýle ýagdaýlar diýip, meň pulum ýok diýip düşündirýär. Ine şular ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Men hemme türkmenistanlylary şu Stambulda ýa-da daşynda bolýan adamlara ýüzlenýär. Kömek ediň. Maddy kömek, on dollar, bäş dollar, iki dollar iberiň şol sendwiçini alsyn şol oglan. Ýaňky iýjek çöregini alsyn. Näçe durjagynyň bellisi ýok. Ine bir waka boldy bizde bir maşgalamyz ýutubda çykyp çykyş etdi biziň kanalymyzda. Ynanmarsyňyz, maňa Amerikadan oglanlar jaň edip haýyş etdiler Myrat aga ine şu pul şoňa bermeli diýip. Gaýrat ediň. Men geçirdim şo puly şoňa. Ýaňky Türkiýä jaň etdim, şoňa geçirdiler. Eýdip berdiler-de, maňa ol aýal sag bolsun ýazdy. Men diýdim, maňa sag bolsun diýmäň. Şol geçiren adama sag bolsun diýip ýazyň, men şoňa iberjek diýdim. Ol adam öz adynam bildirmedi. Şol ýaly watançydy. Ynanyň, şol ýaly adamlar bar bizde. Biziň halkymyz gaty mähirli, rehimli we gahryman halk. Ýöne şul režim bizi bir-birimizden daşlaşyp, bir-birimize duşman etdi. Indi biz ýygnanmaly. Indi biz duşman däl-de dost bolmaly. Sebäbi gowy barlap görseň biz bir-birimize hemmämiz garyndaş. Ýat adam ýok Türkmenistanyň içinde. Şol ýaly biziň watandaşymyz Ibragim aga giribilenok men ýaňky jaň edip şundan telefon ugurda interwýu alaýyn. Rugsat berseňiz. Alo alo girip Girip bolanok. Men häzir saňa men häzir saňa nemeden ugradaýyn? Whatsappdan ugradaýyn. Sen ýene-de bir girip gör, bolmasa biz telefonda interwýu edäýeli bolmasa. Zeleli ýok. Tamam. Bolýamy? Tamam. Tamam. Sen ýene bir munt girip gör, bolmasa biz Whatsappda edäýeris. Bolýamy? Interwýu. Bolýar, bolýar. Ine iberdim Whatsappdan. Ýene bir gezek girip gör ony ýaşuly. Telefonam gurluberenok. Muňa telegramam göçürip berdik. Telegramda gürleşmäni öwrendim. Ine biziň hakyky türkmen watandaşymyzyň ýaňky obrazy şeýle. Telefonam bilenok, telegramyň nämedigini bilenok. Syýasat-a aňyrda dursun. Şu günki bolýan durmuşyň ýaňky üýtgeşiklerine intek düşünenok. Biz yza galýas. Gaty yza galýas. Biz öňe gitmeli. Öňe gitmek üçinem bizde bir durnukly hökümet bolmaly, bize kömek eder ýaly. Men Amerikada biri bilen gürleşdim. Ol diýýär, Myrat aga, biziň halkymyz tupoý, biziň halkymyz bilenok, biziň halkymyz, bu halk galmaýar, bu halk hiç wagt öz durmuşyny, bagtly durmuşyny almaýar zat diýip düşündirdi. Men oňa düşündirdim. Biz türkmen halkyny galdyrjak bolsak, olara bilimler bermeli. Jemgyýet bilimleri, kanun bilimleri, konstitusiýany, bolmasa hemme halk galmaýar. Ýöne eýýäm içinde öň bilim alan diplomly adamlar, olar düşünjesi ýiti bolansoň, olar biziň çykyşlarymyzy görüp, ýutubdan ondan-mundan öwrenip, telefonlaryna telegram goýup, biziň aktiwist çadymyza gelip, biziň bilen gürleşip, biziň bilen bile galyp bilýärler. Ine şo bize on on prosent adamlar gerek, galyp bilýän, düşünip bilýän. Galan 90 prosent yza has yza galan adamlary hökümet derejesinde Hökümet masştablarynda biz bilimleri galdyryp, haklaryny berip ellerine, ýaňky ýekeme-ýeke düşündirip, sosial gulluklary ýasap, sosial gulluklary öýlerine baryp şo zatlary düşündirip ösdüreris. Başga alaç ýok. Muny hökümet möçberinde etmeseň, biz DWT topary, halk herekedi, oňa birinjiden-ä wagt ýok, ikinjidenem mümkinçilik ýok. Şonuň üçin biziň halkymyzdan gaty görme. Ine, şu problema şeýle çözülýär diýip, men şoňa düşündirdim. Ol ylalaşdy. Şonuň üçin men azajyk düşünýän adamlara, Telegram, ýaňky internet ulgamlaryny düşünýän adamlara haýyş edýän, ulanyň, öwreniň, ösüň, bizi gollaň, ýaýradyň wideolary, bir-biriňize kömek ediň we Türkmenistanyň geljegine uly goşant goşuň. Häzir ýene bir gezek men öz halkymyza ýüzlenýän, Beýik türkmen halky, ylaýta-da Stambulda ýaşaýanlar, kimiň ýagdaýy bolsa, şul adama kömek ediň. Üç dollar, bäş dollar ýa birinden üýşüp-üýşüp bir adama beriň, şol adam eltip gaýtsyn. Ýa-da özüňiz wagtyňyz bolsa, prosta özüň üçin, diňe özüň üçin, özüň kimdigiňi tanadar ýaly bar ýanyna elini gyssa, Ýa puluny ber, ýa maddy kömek et, ýa-da dur şoň ýanynda bir sagat. Agam biz bardyrys. Öz kurtkaňy çykar-da şoňa ber. Şoňa kurtka alyp bermeli. XL kurtka gerek şoňa. Bir ýyljak kurtka daşarda durup biler ýaly. Şoňa kömekler gerek. Ine ediň kömek. Siziň ýoluňyzy açyp bermäne şol adam çykdy. Size kömek etmäne. Özem sada oglan. Her wagt maňa diýýäňiz Myrat aga men ýeke özüm başarjak işim ýok. Serediň ýeke özi. Ýanynda adam ýok. Eýýäm bütin dünýäde belli boldy, eýýäm bütin dünýä problemany ýagtylandyrdy. Diýmek, çözülmegiň ugrunda. Diýmek, Türkmenistanyň prezidentiniň gulagyna hiç, kellesine dubinka bilen berler. Öz halkyny şular ýaly aeroportlarda ýaňky aç, suwsuz, naharsyz, eşiksiz gynap ýörenini, salman ýörenini. Ine şol ýaly informasiýany. ýaýradyp, özi mert ýaly aeroportda dur. Haçanda siz diýseňiz, aý, men başaramok zat, ol bir otmaska. Ýadyňyzdan çykarmaň. Birinji özüňiz aýdyň. Men gorkak, mende şol otmaska, men şony ulanjak diýip, maňa-da jaň edeniňizde aýdyň şony. Bolmasa hiç zat logika ýok siziň diýýäniňizde. Ne Türkmenistanda adamlar çykdy. Kimi çapym-çapym edip basyp ýaňky süňklerini bazarda zyňdylar. Nämäň gürrüňini edýäňiz? Kim çykýar şo ýerde? Çagalaryny süýräp gelinler çykýar ärlerimizi getiriň diýip. Kimi şo ýerde bassynlar? Siz Türkiýede çykyp bileňzog-a, how. Beýle bir özüňe biperwaý, watanyňa biperwaý, çagalaryňa biperwaý bolmaly däl-ä. Şul ýaly adamy baryp gollamaly. Beýleki halklar bolmasa baryp gollardy. Durardy ýanynda. Şu biri ellese baryp aýdardy, arkasy çalardy. Bizde näme? Bizde oppozisiýanyň arasynda agzybirlik ýok, beýleki ýok. Oppozisiýanyň arasynda, ynanyň, men agzybirligi gurdum. Şu gurup bolýan bolsa, biri bilen gepleşip bolýan bolsa, bir adam sözüne ýaňky diňleýän bolsa adam sözüni, men şolary jemledim. Ine demokratik oppozision geňeş. Diňe men däl. Oňa Allamyrat, Akbelsapar, Nury hemmämiz ine şony neme gurduk şony. Başgalar bilen gürleşibem bolanok, men size göni aýdaýyn. Bir zat diýseň böküp çykyp başga ýalan zatlary aýdyp saňa töhmet atýar. Olardan olar bilen bile göreşip aňyrda dur durmaly. Aňyrda dursun. Olar saňa napadat edýär. Edil bu tarapdan režimiň edýän zatlaryny saňa arkaňda edýärler. Edil MHM-iň edýän zatlary saňa arkaňda edýärler. Edil Şatlygyň edýän zatlary seniň arkaňdan şeýdýärler. Şonuň üçin biz aramyzda halkyň içinde 100% bir binamys halk däldir-ä türkmen halky. Elbetde bardyr gowy adamlar, elbetde asudaly, arassa adamlar bardyr. Ine men şolary çagyrýan. Galanlary çagyranyňam biderek, çagyrmanyňam biderek. Bular gorkuşyp metrobusda bir-birinden gorkuşyp gizlenip ýörler. Ýöne bularyň istagramlaryna seretseň bir beýik halkyň adamlary diýip pikir edýäň. Hakykatdan bolsa özüňiz bilýäňiz. Şonuň üçin merdiräk bolaly, biziň watandaşymyzy goraly. Bir adam bütin halkyň öňünde öňe çykyp, men ýollary açjak, menem öýe gaýtjak, meniň watandaşlarym ýaranok diýip öňe çykdy. Indi şony goldabilmesek, men näme diýeýin? Onda biziň halkymyza bir sany diktator däl, on sany diktator gerek. Watandaşlar, mert bolaly, agzybir bolaly we birek-birimizi goldaly. Nähili ýagdaý bolsa-da, eger-de men Fransiýadan şony goldabilýän bolsam, Stambuldan sizem goldabilýäňiz. Meň pulum ýok. 20 lira awtobusa münüp barynçaň, 20 lira yzyňa gaýdynçaň. 40 lirany siz bir günde gazanýaňyz. Bir günde gazanyp bolýar 40 lira. Bolýar iki günde gazanyp bolýar. Şo iki gündäki aljak puluňyzy ýola harç edip, şony baryp elini gysyp, agam bizem bardyrys arkaňda diýseň, ynanyň, şo ýerde özüni öldürmäne, ölmäne, do konca gitmäne taýýar boljak oglan şol. Hany olar ýaly goldaw? Alo. Ibragim aga. Sen çykyp bilmediň, biz telefonda gürleşäýeli. Ýagdaýyňy aýtsana, näme ýagdaýyň? Ýagdaýyň nähili? Men häzir watandaşlarymyza saňa kömek etsinler diýip çagyryş etdim. Siziň ýagdaýlaryňyz nähili häzir? Ýanyňyzda Aýdyň aýdyň. Aýdylyň we ola düşünmeýär wara. Men nemelem görüp bir öz emetmese gyzyk bolmasa wara. Kyn näme wara. Hemmesi seň yzyňda polisiýalar da bar eýýäm meni öwrenipdirler men diňe meni yzarlaýarlar wara. Nirä gitýär näme etýär hawa. Men özüm eýýäm daş töweregime gerekýän-de. Hawa. Göräýleýän-de. Iki polis aýrylan hak bar. Sen şolaryň efire girip görkezsene şolary bütin dünýä görkezeli ine bir adam öýüne gaýtjak bolýar yzynda-da polisiýa düşüp ýör diýip. Görkez sen efire girip. Şolary görkezeli. Efire girýän men bar. meň sesim oýnap dur dämi? Öz nemem kameram görkezip dur. Ýöne seň sesiň eşdilenok. Men alýo Sen alýo diýip ýok gepleşýänem. sen seret Seň sen sesiň eşdilenok. sen sesiň eşdilmesede ýaňky şo polisleri görkez, daş töweregiňi görkez, tapawudy ýok. Ýene bir gezek bassaň şol mikrofonjygyňa açylýar sesiň. Mute diýen ýere ýene bir gezek bassaň açylýar. Waý basyp goýaýyn baram. Bir gezek ýene bolýar, ýaňky gyzyl ýanýar, kesilýär onuň ýene açylýar ýöne seň sesiň eşdilenok bara. Hamana men saňa alýo alýo diýen diňe ýöne meň kam nemäm görünip dur. Seň zadyň ýüzüň zadyň ýokda meň nemäm görünip dur ekranda bara. Hawa seň ekranyň görünse sen içinde efirde diýdiň şol. Hany ýene bir basyp gör häzir men telefony goýaýyn ýene bir gezek basyp gör se sen şol polisleri görkezip bütin dünýäde seni goramasak bolmaýar. Ýene basyp gör bolýamy? Daway. Ine. Polis gelip şuny ýanyna dur zat bul kanun bozanok haky bar. Aeroportyň öňüne barmada haky bar. Aeroportyň içine girmäne-de haky bar. Kanun bozanok. Şonuň üçin näme ederler? Ba edibiljek zady şuny deportasion lagere alyp giderler. Dokumendi düzük bolmasa ýa ýene bir zat bolsa saklarlar. Biz muny hökman çykararys gaty çalt ýagdaýda deportdan. Sebäbi bul adam kanun bozanok, bul adam öýüne gaýtjak bolýar. Konsullar, posollar gorkujygyna polisiýa jaň edip terrorist eýle-beýle diýýärler. Görnüp dur-a terrorist däldigi. Türklerem terrorist diýse böküp baryp alyp elini gaňryp alyp gidenoklar. Olaryň kellesi işleýär. Olar Türkmenistanyň konsulynyň kimdigini bilýärler. Özlerini Stambulda tanatdylar. Şulara indi Stambulda polisleram ynananok. Ýaňky MHM-şiklerem ynananok. Sebäbi süpük ýalylar alakçylar. Süpük ýalançylar. Şular ýaly Türkmenistanyň Myrat aga abraýyny gaçyrýaňyz diýýär. Men gaçyramok. Men baryp polisler bilen gürleşdim. Süpük ýalançy diýýär siziň konsullaryňyz. Biz düşünemzok ol size garşy göreşýär diýýär. Halka garşy göreşýär diýýär. Ine kim gaçyrýar abraýyny. Ine kim Türkmenistanyň ýokary derejede işläp ýaňky hökümedi prezentasiýa etmeli adamlar öz işlerini etmän parahorlyk edip Türkmenistanyň hökümedini Türkmenistan döwletini masgara edýärler. Türkmenistanyň prezidentine paýhy ýok bu zatda sebäbi özi şol ýaly. Egerde başga adam bolan bolsa sen, ol, men namys edip özümiz baryp gulagyndan tutup alyp giderdik şolary. Bulara bular parahorlar. Men öňem aýdýan şular ýaly parahor Raşid Meredow, Berdimuhamedow, Hramow hiç siziň aladaňyzy ederlermi? Raşid Meredowa sizden pul soýup ýör pasportlary çalşanda pasportlary berdirmän saklap dur. Siziň ýol pulyňyzdan ýaňky biltleriň pulundan sizden parahorlyk edip wzýatka alyp ýör. Eger şony etmese ýaşa bilenok ol. Bir ýerden pul almaga. Ni diplomatdan nähili pul aljak? Sizi gyssap, talap, zat edip pul alyp, onsoň şoňa berilmese nireden pul gelsin? Olar parahor. Men her wagt aýdýan, parahor adam hiç wagt düzelmeýär. Parahor adamy işden aýryp, arassa adam almaly. Käbirleri ýaňky mejbur ýagdaýda parahorlar bolýar. Oňa düşünýän. Ýöne parahor adam, ylaýta-da şular ýaly halk ölüp durka, ýene bulary gysyp, ýaňky halkdan pul alýan adamlar hiç wagt düzelmeýär. Ine Berdimuhamedow serdar. Şul Minzdrawda işlärkä men şuny tanýardym. Parahorlukdan şo ýerde Minzdrawda arkaýyn gezip ýördi. Ol Minzdrawda işlände näme Türkmenistanyň saglygy goraýyş ministrligi galdymy ýok. Batdy. 30 ýyllap ýöne batyk gelip otyr. O gurlan ýaňky bolnisalar, goýulan pullar Türkmenistanyň saglygy goraýyş ministrligine. Ol bezotwetnyý. Bir dollar goýulsa şol bir iki bäş dollar yzyna getirmeli. Halka hyzmat etmeli. Hany o zatlar? Hany? Biz Türkmenistanda ol oborudniýalar bilen başga döwletlerden adam getirip pullaryny alyp operasiýalar geçirmelidik. Hany olar ýaly spesialist barmy? Hany olar ýaly yzygider oborudniýa alyp ýaňky marketing edip öwrenip şo zatlary şol syýasaty hem biziň halkymyza 90 prosenti kömek bolar ýaly, on prosentam daşyndan beýleki döwletlerden adamlary getirip pul gazanar ýaly, hany olar ýaly ýolbaşçy barmy? Nämäň gürrüňini edýäň? Bularyň esasy toparynyň ýaňky hökümediň parahor toparynyň esasy maksady Türkmenistanyň prezidenti ýerden baýlyklary näçe köp sowup bilse, şo pullary soň oturyp paýlaşýarlar. Prezident esasy bölegi alýar, beýlekiler damýan ýerlerden, ýegenler şo damýan parahorlygy talap olardan alýar. Serediň, birinji Bular halky talaýarlar. Indi şo parahorlar bir-birini talaýarlar ýagny kiçjik işde aşakda aşaky işde ýerleşýän ine ýokarky işdäki aşakdaky işden işdäki adamy parahorluk bilen talaýar. Onsoň olaryň ministri bulary talaýar. Onsoň olaryň wise-premýer ministri talaýar. Onsoň ýegenler şulary talaýar. O dördünjimi bäşinji talaw bolýar. Onsoň şolaryň hemmesinem Türkmenistanyň prezidenti talaýar. Organlaram ýaňky giýenalar ýaly başar bilen iýýärler, çeýnäp durýar. Ine. Ine şul Türkmenistanyň meýilnamasy, ine şul Türkmenistanyň geljek meýilnamasy. Şuň bilen aşakdaky halk hiý ösermi? Ýok. Şunuň meýilnamasy, şunuň barýan ýoly bilen hiý Türkmenistan öňe gidermi? Ýok. Näçip öňe gitsin, hiç hili şert ýok öňe gider ýaly. Bir zat bolmak üçin o neme Lenin aýdýardy predposylkalar bolmaly. Öňündäki gurulýan şertler bolmaly. Eger şo şert taýýar däl bolsa, onda şu şertler taýýar edilýän ugur bolmaly. Bizde uguram ýok. Şo geljek geljekdäki şertler bolar ýaly. Şertlerem ýok. We elbetde biziň geljegimiz ýok. Bu bu zady düşünmek üçin bir super akylly bolmaly däl. Görnüp duran zat. Şonuň üçin men size aýdýan, hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň içindäkiler näme problemaňyz bolsa, surat, wideony iberiň, men bütin dünýäni habardar edeýin, Türkmenistandaky bolup geçýän zatlary. Türkmenistanda näme üçin biziň halkymyz kösenýär, kim şony kösenýär? Parahorlaryň atlaryny, suratlaryny, näme edendiklerini, sudnamalaryny, siziň problemalaryňyzy iberiň. Ine, meniň liçkam sobaçka Kurbanow MKA, MK diýilýär-de, şoňa iberiň. Ýa biziň e-mailimiz bardyr, şoňa iberiň. Meniň wideolarymyň aşagynda e-mailler bar. Türkmen halky DWT wideosynyň aşaklarynda, biziň kanalymyzyň aşagynda wideolar, neme, e-mail adresler, telegram adresler bardyr. Iberiň şolara. Biz şolary öwrenip, şolary gowy ýaňky ýerlerine barlap, biz özümiz bütin dünýä ýaýradarys. Biz parahorluga garşy içinde göreşilmeseňiz, daşynda göreşeris. Ine, Ibragim aga giribilmedi, biz häzir ýene jaň edeli-de, şoň ýagdaýlaryny soraly. Sebäbi men, meni gaty şübhelendirýär şoň ýagdaýy. Alo, alo. Ha, ýaşuly. Ýa-da e, indi giribileňzok bolýa, ýeterlik boldy. Siz indi e, öz ýagdaýlaryňyzy düşündirseňizläň, näme ýagdaý bolup dur? Nähili ýagdaýda siz? Biz size näme kömek edip bilýäris? Şu zatlary bir düşündirseňiz. Ýagdaýlaryňyz nähili häzir? Nirde siz? Daşardamy, içindemi? Biz daşarda men şu wagt daşarda. Size ýaňky kon çykardylar ha. Ha. Size konsuldan ýa ilçihanadan ýanyňyza gelen adam barmy? Sizden halyňyzy sorap, näme üçin otyrsyň? Gelen ha, gelse begenjek şolar bilen gepleşesim gelýär. Adynok bar. Şolar nähili ýagdaýyň, kemçiligiň nähili, haçan gitjek bolýaň, näme problema bilen dursuň? Ine biziň borjumyz şol. Men konsul bolup borç aldym hökümediň öňünde. Şul ýaly watandaşlarym agyr ýagdaýda bolanda geler ýaly. Ýagdaýym bar indi men ýaşym ulaldy-da indi men bar neme toý toý ýok neme diýip bar sabyr etdim açylar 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 diýip indi hakky diretdi bar diranda-da indi men özüm urnup gitmeli bolýan indi bar men aý sabyr edip garaşdym ine erte açylar çagyrarlar oturma garaşdym nobatyma ýazyldym aý neme adamçylyk bu gowy zat welin Bi indi beter ýüregim galyp bar indi ýaşym bolan bolsam sowuga-da düşdi daşarda galsam-da ýaman özüňiz bilýäňiz hiç saňa ýüzüňe bakýan adam her kim öz aladasy bilen bar kim kimden haraý isleseň bileňok neme kömek haraý onam men. Ilkinden kanuny sokýar bara, hawa, ony goýberýän bolmaly-da, men eýýäm düşündim olara. Hawa, bir ýolla bilen saňa bir neme bahana tapýarlar bara. Köplärlerinden soňra men ýeke özüm näme etjegimi bilemok. Wah, töweregime üýşseler-de bir iki sany bara. Hawa, ondan soňra olar diýmeli zatlaryny diýip bilmeýärler osam bara. Biri wideo alyp dursa, hawa, biri bilen gepleşip, eýýäm başgaça boljak da, ýeke özüm näme etjegimi bilemok. Hem wideo alaýyn, hem olaryň nemesini atwet bereýin. Onda-da men jogap berýän, gorkama. Öz bolşuna görä, onda-da köpräk çykardylar, men näme etjegimi bilmedim, bar, ertir aldyradym bara. Ýok, aljyrama. Çaňyň çykmaýar, ýeke-ýeke çaňy çykmaýar. Adin pole ne woýn. Aljyrama, ine, men watandaşlaryma düşündirýän. Ibragim aga Balkanly biziň watandaşymyz. Şul adam Nowada-da ýazyldy, posolstwada durdy, sabyr edip iki ýyl garaşdam. Indi muň ogly öýlenjek bolup köpden bäri toýuny ýaňky atgadyr edip, atgadyr edip, ýaňky ýene başga bir güne geçirip-geçirip ýadalansoň, bul adam indi öýüne gaýtjak bolýar. Sabyr sabyr käsesi doldy şuň. Şuň ýanyna baryp gollaň, gaýrat ediň, ýanyna duruň, Wideo çekiň ýanyna biri bir zat diýse. Biri bir zat diýse muňa alty-ýedi poliseski gelip, muňa ýaňky basyş edýärler. Şonda-da dur bol. Sebäbi buň kanuny bar. Bu kanuny berjaý edýär öz kanuny. Türküň poliseskileri Türkmenistanyň poliseskileri ýaly däl. Elin gaňryp akidýän adam ýok. Ýöne şolar bilen gürleşmeli, düşündirmeli. Eger-de şuň arkasynda ýene bir iki-üç sany oglan bolsa, onda muňa has ýeňil boljak. Şoň üçin bir sagat wagtyňyz barmy? Işiň arasynda. Şo nemä näçe wagt gerek Stambul aeroportyna? Bir sagat 30 minut barynçaň bir sagat 30 minut. Diýmek size 4 sagat wagt gerek. 4 sagat wagtyň barmy? Şaýlan. Göni barda biziň watandaşymyzy gora. Biz aýdýas, ine biz türkmenler biz gorkak biz biri-birimizi gollamzok. Ine Adam. Kim şony diýen bolsa, ine baryň. Söz gerek däl indi, boldy. Söz diýilip bolan diýildi. Biz herekete geçmeli. Ine maňa Men Fatih. şu wagt bara, Myrat aga, diri şaýat bara, indi gözüm bilen görüp ýörün, hemme zadyny öwrenip ýörün şu wagt. Hawa, biri azar berenmi, maňa neme etsin, men jogabyny berýän bara, men gorkamak bara. Ýeke özüm şu wagt, ýöne bir Töweregimde bir neme bolsa adam beter men beýgeljekda bar, arkam boljakda, hatda bar bir iki sany oglan bolsa-da, biri bolsa-da bar, arkam, arkaly, arkaly adam dag aşýar. Hawa, hemme zadyň oňuna bolýar. Dogry, Men dogry. diňe özüm üçin etýän, diňe men özüme gerek däl-ä samolýot. Men dolduryp alyp gitjek oňarsam bar özüm bilen. Hawa, toý etjek baryp, hemmäňizi-de toýa çagyrjak, nesip edende. Sag boluň, sag boluň. Ol ýaly bir namart adam däl. Indi ýaşym çenime ýetensoň bar-a, meň aklym-da gos-goýy goýulandy, hiç bir zadym kem däl nesip bolsa. Ýok, inşallah. Inşallah, men oglanlara aýdan, biziň oglanlarymyza-da aýdan, sizi gollarlar. Ýöne bu problema dogrudanam siz diňe öz problemaňyzy çözeňzok, bütin watandaşlaryň problemasyny çözýäňiz. Ine şu ýerde Fatih enim Ýazýa ýol haçan açylarka Myrat aga ýol hiç haçan açylmaz ýoldaş Fatih inim sen goranyp hawa siz siz gorkup otyrsyňyz Türkmenistanyň prezidenti hezil edýä size ýol açmýa men size ine ofitsialny aýdýan ýol hiç wagt açylmýa haçanda sen gymyldap başlasaň ýollar derrew açylýa ýöne haçanda sen oturyp Myrat aga ýol haçan açylýa diýseň Men size ine ofitsialny aýdýan, ýollar açylmaýar. Öňki ýollar ýapylýar häzir. Sebäbi prezidentiň, Türkmenistanyň prezidenti sen, senden gorkýar. Eger-de türk bir prezident öz halkyndan gorkup ýollary ýapýan bolsa, sizem oturan bolsaňyz, onda ýoldaş Fatih enim, göwnüňize almaň, siz ýollaryň ýapylmagyna mynasyp adam. Şoň üçin ýollar ýapylybam dur. Haçanda sen Hereket edip, aeroporda baran ýagdaýyňda ýollar derrew açylýar. Ine, adam çykyp seň ýolaryňy açjak bolýar. Sen bolsa ekranda kommentariý ýazyp ýanyna-da baraňok. Men Ýaponiýada ýerleşýän diýip bilersiň. Ýaponiýadan şol türkde bir adam tap-da şoňa on dollarjyk iber şo Ýaponiýadan. Şoňa eltip bersinler, şol adama uly kömek bolýar. Sendwiçini alyp bilýär, şo ýerde kurtka alyp bilýär özüne. Ýa kim kim Bar bolsa, ine maňa jaň ediň. Meň telefonlarym bar. Men size telefon nomeryny bereýin ýaşulyň. Bir sany kurtka gerek, týoply kurtka gerek şuňa. Gyzgyn, ýaňky gyzgynlygyny saklar ýaly XL. Bahar düşünçä şuňa ýene bir aý gerek, şol kurtka gerek şuny ýaňky saklap bolar ýaly. Sebäbi ol-a ýatanoga, ol-a bir bir problema. Sowuklap şo ýerde daşynda dur. Ýuka kurtkaly görgüli. Ýadyňyzdan çykarmaň watandaşlar, şul adam size ýol açyp berýär. Samolýody dolduryp akitjek bolýar. Akiderem. Ine 55 adam düýn ýok eken, şu gün bildik Türkmenistana gidipdirin, şolaryň barysy gidipdir. Eýýäm kommentariýada ýazýar, konsulstwo ýygnady, eýtdi, beýtdi. Nämäň gürrüňini edýäňiz? Konsulstwo olar ýaly güýji bar bolýan bolsa, sizi ýygnardylar eýýäm oturan ýeriňizde işiňize baryp ýygnardylar. Konsulstwo bir nälajadeýin öz öz dokumendi bir köpüge degenok, seň öňüňde dokumendini görkezip seni gorkuzyp seni talap ýören bir haramzada. Ine konsulstwo näme. Ondan gorkuşyp ölüşip otyrsyňyz. Diňe gara, ýöne bir köp geplemän işe girişsene-de bir öz akyllyň bilen çözsene-de erkek ýaly gara bir öz maslahatlaşyp zat edip öz arany ýöne şu kommentariýada sorap şo bir zady gaýtalap onda bolmaýara ol diňe gara akyllyşasyň birleşmeseň gara bir birleşmeseň palçygam garyp bolanaga gara. Hakyky. Hakyky. Bolýa. Onda ýaşuly biz efirimiz häzir gutarýas. Men size diňe Türkmenistana gaýtmagyňy arzuw edýän. Ýoluňyzdan gitmäň, hökman alyp giderler. Men häzir hat ýazaryn ýene bir gezek OBSE, OON-a we Ýewroparlamente. Ine şul ýaly biziň watandaşymyz dur. Türkmenistanyň konsullary polise jaň edip, şul adama basyş etdirip daşary sowuga kowup, şuny sowukladyp, bolnisa düşüdürip öldürjek bolýarys diýip men häzir hemme ýere ýaýradam şo zatlary. Indi bara bir aga indi bu kesel kesele uçramdan soň bara men näçe pul berende o kesel yzyna ýaňkymy saglygymy yzyna gaýtaryp bilmeýän bara. Dogry dogry diýýäň. Iň erbet zat şo. Men jydaryn neme ederin do konca alyp giderin bara alyp nemämi ýa-ki arzuwyma ýeterin nesip bolsa. Inşallah inşallah. Bara Ýigidiň ýedi görgüsi bar diýýärler, şoň altynjysy zorluk-da, şu altynjy zorlukda ýetipdir şu wagt. Şo zorluk men maňlaýyma ýazylan bolmaly, sebäbi her ýigidiň ýedi görgüsi bar. Şony bilsinler oglanlar bar-a. Ýedinjini ölümdir oglanlar, ýedinjisi ölüm, gör, gör diýýär-de, göze birinji bar, bimar, kär, ýar, är, zor diýýär, gör diýýär iň soňkusy. Şony bilip goýuň ogul, ýadyňyzdan çykmasyn, erkekdirsiňiz, erkekligiňiz bar-a. Eý görä gordy, neme boluň bar-a, mujik boluň. Hiç haçan yza gaýtmaň bar-a. Dobitde ediň, do konca gitsin bar-a. Men-ä şuny ýaly öz nemämi, kelläme düwdümmi şony goparmasam bar-a, onda men Özümi erkek saýmaýan bar-a. Hökman şony aljak bolýan, alýanam bar-a. Sözüm bilen alýan, pulum bilen alýan, garaz şo zady men öz nemämi bitirip rahatlanýan. Bolýa. Ine bizde kommentariýada ýazýarlar Emre aýdym aýdýan Myrat aga menem kömek etjek bolýan. Kömek etmek aňsat. Nirde bolsaňam dünýäde Stambuldan öz dogan garyndaşyňy tanşyňy tapýaň. Tap bilmeseň maňa jaň et. Men aýdýan kime pul ibermeli şo ýere pul iberiň şol adam eltip berip wideo düşürip siziň adyňyza hormat diýip onsoň şo wideo geler men size wideony ugradaryn. Şol ýaly toçny kömek ediň. Gaýrat ediň. Bizem elimizden gelenini ederis elbetde her watandaşymyz üçin göreşeris. Her watandaşymyz bular ýaly kösenip duran adama göreşeris hökman. Indi men Berdimuhamedowa ýüzlenesim gelýär. Hormatlanmaýan Türkmen halkynyň içindäki prezident. Dünýäde hiç ýerde hasap edilmeýän, sylanmaýan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Berdimuhamedow. Sizi hiç haýsy döwlet sylanok. Hiç haýsy döwlet sizi çagyryp, siziň bilen gepleşik geçirip, sizi reklama edesi gelenok. Hiç haýsy döwlet siziň bilen iş salyşasy gelenok. Sebäbi size aýdylyp, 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 siz olary aldap, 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 biziň türkmen hökümediniň içinde iň aldakçy, ýalançy adam bolduňyz. Biziň türkmen hökümediniň içine iň size wepaly, ýalançy, iň kezzap adamlary ýygnap siz hökümet ýasadyňyz. Ine biziň halkymyz kösenip dur. Ine biziň halkymyz ölüp dur daşynda. Ölýänleriň ölüsi galýar. Ine Türkiýäň ýaňky mazarçylyklarynda. Dünýäň mazarçylygynda biziň halkymyzyň ölüleri ýaňky jesetleri galýar. Näme üçin şol adamlar Türkmenistana gaýdyp bilenok? Diňe siziň, diňe siziň başga adamyň däl. Öz görkezmäňiz üçin. Hiç şolar ýalam öz halkyňa duşman bolup bolmy? Hiç şolar ýaly öz halkyňa dönük bolup bolmy? Sizem bir türkmen aýal maşgala dogurdyp öz süýdüni berip bakandyryna, sizem bir daşyndan başga planetadan gelen adam däldiňizä. Şu ene süýdüni içen adam şular ýaly kezzaplyga haramlyga ursa-da bir gün mähirligi döräp öz halkyna kömek edýär. Ol maşynly gidip, ýaňky çägelerde öz täze maşynyňyzy reklama edip, o zatlaryňyzy ýadadyk biz. Şo zatlary görenimizde biziň gaharymyz gelip, sizi öldüresimiz gelýär. Bogasymyz gelýär. Ynanyň, halkyň içinde men gürleşýän, Myrat aga men duşsam özüm bogjak, meni atsynlar diýýär. Şol ýaly halkyň içinde iň ýigrenji, iň bir ýigrenilýän adam bolup, özüňize prezident diýip, kitapjagazlar ýazyp, goşgujagazlar ýazyp, öz halkyňyzy kösäp, daşynda goýup, onam içine salman, olam hiç, welaýatlaryň arasyndaky ýollary ýapyp, obadan çykýan adama arçynlary goýup, duruň, duruň, çykmaň hiç ýere diýip, siz kim? Siz dowzahdan gelen bir jellatmy siz kim? Siz dowzahdaky o çort diýýär-ä, çortmy siz? Kim siz? Şeýtanmy siz? Barlaň adamlar şuň şahlary bardyr, şeýtandyr şul. Şolar ýaly bir swoloç, şolar ýaly bir öz halkyna mähirli bolmadyk bir prezident bolmaý şolar ýaly. Dünýäde ýok-a. Koreýaň prezidenti bir adam üçin öz daýysyny öldürýär. Öňe çykaryp atýar. Sebäbi parahorluk etdi. Eger-de Şammy saňa ultimatum goýup, seň wezipäňi alyp biljek bolsa, sen onda biziň serkerde başymyz däl. Sen biziň men bilemok kimiň. Halkyndan ine halkymyzdan soraly. Kommentariýada ýazyň Türkmenistanyň prezidenti hakykatdanam kimdigini. Şunuň bilen biz efirimizi gutarýas. Ýaşuly seň bilen habarlaşan häzir. Jan saglygyňa seret. Jan saglygyňa seret biz saňa kömek ederis. Türkmen halky kömek etmesede biz kömek ederis. Arkaýyn bolaýyň köçede goýmarys. Bolýamy? Özüňiz serediň. Watandaşlar, merdiräk boluň. Kömek edeňzokmy, men kömek edemzok diýiň. Kömek edýäňizmi, mert bolup ine hereket ediň. Şunuň bilen efirimi gutarýan. Hormatly watandaşlar, DWT halky herekedi diňe halk bilen, DWT halk hereketi diňe diktatory aýryp Türkmenistany dogry ýola goýup, Türkmenistany ösüş ýola goýmak bilen. Goşulyň DWT Halk herekedine, aktiwist DWT çadyna geliň. Şo ýerde nähili size instruksiýalar gerek, nähili size okuwlar, bilimler gerek, nähili biziň bilen göreşip bolýar, nähili özüňiz göreşip bolýar, kim näme edip bilýär, şul biziň hereketlerimizi size düşündireris. Sag boluň hemmäňize. Birinji bilen siziň hemmäňize jan saglyk arzuw edýän. Özüňize, maşgalaňyza adalatlyk we azatlyk arzuw edýän. Sag boluň.